İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Men sizin şugunki programma qoşulup bilýäningizde ören şad. Ýadynızda bolsa biz geçen gepleşigimizde parahatlyk barada hem parahatlygy döre diýerler. Diýip şu barada bir näçe ayetleri sizin bilen bile seredip geçipdik. Ben şol geçen gepleşigimizde öwrenen zatlarymyz size geçen hepdede şol öz araňyzda bile ýaşaşmakda hem sadaşlyk gatnaşykda bolmakda size kömek edenler diýip umyt etýän. Sebäbi Hudaýyň sözi bize hemişe günnelik durmuşymyzda nähili ýaşamalydygyna ýol görkezýär. Men şoň üçin her gepleşigimizde sizin bilen köp ayetleri paýlaşýan. Sebäbi Hudaýyň mukaddes sözüne şu söz barada näme diýär? Hudaýyň sözü diýe bize ýaşaýyş berýär hem rahatlyk berýär diýe kalmada. Eger men sizin bilen öz sözümi paýlaşdym, size hiç il täsir etmeýär. Eger men sizin bilen Hudaýyň sözüni paýlaşdym, ol sizi işden daşa ütgüdip bilýär. Şoň üçin men bir näçe ayetleri her gepleşigimiz üçin taýarlaýan. Şuňky gepleşigim men ýene-de şol parahatlyk temada dowam etmekçi. Sebäbi şu dünýäde ýaşaýas biz, töwregimizde seredemizde hiç ili parahatçylygy görmeýär, şeýle dämi? Biz dünýä ýurdu seredýäs, täzelikleri görýäs telewizionýa bilen. Nirede uruş bolup otýar, nirede näme bolup otýar, hemişe şeýle zatlar görýäs. Haçan şu täzeliklere seredemizde biz töwrekde hiç ili parahatlygyň ýokdugyny görýäs. Ýöne İsa Mesih şu dünýä gelenne özüne iman etýärlere näme diýdi? Men size berýän parahatlygym bu dünýäň berşi al däl, bu başgaça diýdi. Ene siz bu barada Yohanna kitabyny okap bilýäňiz. Näme üçin bu beýle diýär? Sebäbi dünýädäki parahatlyk daşdaky, töwrekdäki görýän zatlarymyza, eşitýän zatlarymyza bagly. Parahatçylyk barada gurun etýär ýöne İsa Mesih biziň kalbymyzdaky parahatlyk, rahatlyk barada gurun edip otýar. Men sizin kalbыңızda öz mukaddes ruhumyň üstü bilen ýaşaýan, şoň üçin sizin kalbыңızda hemişe rahatlyk, parahatlyk bolýar diýär. Biziň kalbymyzdaky rahatlyk töwregimizde daşda bolup geçýän zatlara bagly däl. Şoň üçin İsa Mesih meniň size berýän parahatlygym bu dünýäň berýän parahatlygynyň düýbinden başgaça diýär. Ene gelin şuň ýene-de bir näçe ayetlere bilelikde seredip geçelim. Men geçen gepleşigimizde 1-nji Korintoslar kitabynyň 13-nji babynyň 4-nji 5-nji ayetlerini gysgaça sizin bilen okap geçipdim. Gelin häzir şonu ýene-de bir gezek bile okap geçelim. Süýgü sabırlydyr, mehirlidir. Süýgü bahyllyk edýän däldir. Özüni beýgeldýän däldir. Süýgü gopamsyramaýar, biýawraýlyk etmeýär diýär. Ene şu ýerde de şu biziň birek-birege bolan gatnaşygymyzda biz nähili sadaşykly, parahatlykly gatnaşykda bolup bilýäs. Pawlus bize şu 1-nji Korintoslar kitabynyň 13-nji babyny şonu görkezip otýar. Süýgü diýe biz birek-birege bolan gatnaşykda süýgüde bolmaly. Şoň üçin süýgü nähil diýe Pawlus bize süýgü sabırly diýär. Biz birek-birege bolan gatnaşygymyzda sabırly bolmaly. Hem mehirli bolmaly. Şonu bir de Pawlus ýatlatýar. Süýgü bahyllyk etmeýär diýär. Hem süýgü özüni beýgeltmeýär. Eýsem Hudaýyň öňünde özüni pesbäl tutýar. Şeýle hem süýgü özü üçin zatlary aktarmaýar diýsem ol beýlekleriň gyzyklanmasyna seredýär, beýlekleriň mätäşliklerine seredýär. Ene şol İsa Mesihiň
bizi söýüşýäli biz beýlekler söýýär. Şonda parahatlıkly gatnaşyk bolýar. Hem sazlaşykly birek bilen gatnaşyk bolýar. Siz oýlanyp görüň şu wagt öz araňyzda. Siziň söýgüňiz birege bolan söýgüňiz sabırlymy? Şol ýygnaşykda birege bolan gatnaşygyňyzda siziň söýgüňiz mäherlimi? Siziň söýgüňiz bahyllyk etmeýän söýgümi? Siziň söýgüňiz pesbäl özüni beýgeltmeýän söýgümi? Şu arada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Sebäbi Hudaýyň mukaddes sözüne görä ruhlandyrylýan söýgü ol sabırly hem mähirli, özüni beýgeltmeýä, pes tutýa, beýlekleriň mätäçliklerine seredýän söýgü barada gurrun etýär. Eger biziň söýgümiz şu dünýädäki söýgü ýaly bolsa, onda bu Hudaýyň söýgüsi däl. Biz yine de Süleymanyň pähimleriniň kitabynda bir näçe ayetleri seredip geçelim. Häzir 29-njy bab 22-nji ayetde näme diýär? Gaharjaň adam jenjil turýanlar, gadaply adam ýadyk etdirýänler diýär. Ene siziň araňyzda şol jenjil turýan biri bolsa, siz hem bilýäňiz şol gaharjaň adam şonu şeýletýär. Hemen bu Hudaýyň mukaddes ruhuna gawat gelmeýän häsiýet. Şeýle hem ýene näme diýär? Gadaply adam ýadyk etdirýär diýär. Beýleklere ýadyk etdirýär, beýlekleriň arasyna jenjil turýar. Siziň araňyzda şeýle adamlar ýa-da aýallar barmy? Eger bar bolsa, siz olara ýuwaşlyk bilen ýanyna baryp, Hudaýyň söýgüsi barada düşündirmeli. Hem Hudaýyň bizi birlige, sazlaşykly, parahatçylykly gatnaşyga çagyrýandygyny düşündirmeli. Ýöne biz şonu düşündiremizde mylaýymlyk, merhametlik bilen beýleklere düşündirmeli. Gahar gadap bilen däl, gahar gadap etýän adam ýa-da aýal onu ol Hudaýyň ruhuna göre hereket etmeýär. Şonu biz görýäs Hudaýyň mukaddes sözüne. Ýene de Süleymanyň pähimleriniň 30-njy babynyň 33-nji aýatyna bize näme diýär? Çünki süýdi gysmakdan yağ, burnuny gysmakdan kan, gadaby gysmakdan dawa çykýandyr diýär. Açyşan bize şol gadaply gatnaşyk bolsa, näme netijesiniň näme bolýandygyny bize görkezýär. Hem işi dawa jenjel bolýar. Siz şu wagt öz araňyzda bolup geçýän zatlar barada da oýlanyň. Şu ýerde parahatlykly gatnaşykdamysiz ýa-da dawa jenjel turýan gatnaşykdamy? Eger parahatçylykly gatnaşykda bolsa, onda siz dogry ýoldan ýörüp otyrsyňyz. Ýöne araňyzda dawa jenjel bolsa, onda men sizi oýlanmaga çagyrýan. Sebäbi dawa jenjel bu Hudaýyň ruhundan gelmeýär. Bu özümiziň tene, günäli tenimize göre etýän hereketimiz bolýar. Ene Kolosiýalar kitabynyň 3-nji babynyň 13-nji ayetlerinde Pavlus bize şol İsa Mesih'iň häsiýetine meňdeş hereket etmeli biz. Şoňa meňdeş İsa Mesih'iň häsiýetine meňdeş mertebe besleniň diýip bize Pavlus şonu maslahat berýär. İsa Mesih'däki täze eşiklerimizi geýinýär. Eger şu täze eşigi geýinsek, onu İsa'daky durmuşymyza göre hereket etýär. Eger men entegem öňkü köne häsiýetlerime göre hereket etýän bolsam, onda men günäli tene göre ýaşaýandygymy görkezýär. Şeýle ýagdaýda biziň aramyzda hiç ili parahatçylykly ýaşaýyş bolmaýar. Gelin häzir Kolosiýalar 3-nji bab 12-13-nji ayetlerine bilelikde seredip geçelim. Şonuň üçin hem ey Hudaýyň saýlan mukaddes hem ediz halky, rahim şepaata, mähribanlygy, pesbälligi, ýumşaklygy we sabır takatlygy besleniň. Bir-biriňize sabırlyk bilen çydaň. Araňyzda öýkü kine bar bolsa, bir-biriňizi bagşlaň. Rabbim sizi bagşlaýşy ýaly, siz hem bagşlaň diýär. Pavlus bize nähili gowy maslahat berýär. Ene siz İsa Mesih'e iman etýäňizmi? Şu wagt täze durmuşda ýaşaýaňyzmy? Onda siz şeýle datlary etmeli diýip bize ol näme etmelidigini jekme-jek görkezýär şu ýerde. Hudaýyň saýlan mukaddes hem ediz halky diýip bize şeýle ýüzlenýär. Sebäbi siz İsa Mesih'i kabul eden bolsaňyz, onu Hudaýyň halky bolýaňyz. Siz rahim şepaata, mähribanlygy, pesbälligi, yumşaklığı ve sabır takatlığı besleniň diýär. Her gün siz irden turaňyzda, entek şu täze güne başlamaňyz, turan badyňyzda siz şeýle şol eşigi geýän diýip şu aýaty ýatlamalysınız. Ene Hudaý, men şu gün öz durmuşymy saňa berýän.
Men şu günkü durmuşumda şol İsa Mesih'deki İsa Mesih'in häsiýetine göre, İsa Mesih'deki täze ýaşaýyşa göre ýaşap Hudaý sen adyňa hormat getirmek isleýän. Baňa şeýle ýaşamagy kömek et. Öz mukaddes ruhuň üstü bilen baňa içimde güýç ber. Men sabırly bolar ýaly. Hemem saňa bolan gatnaşygymda berk durarym ýaly. Öz mukaddes ruhuň üstü bilen men güýçlendir. Baňa öz İsa Mesih'in häsiýetine göre parasatlyk ber. Şu günkü durmuşymda her ädimde baňa özüm ýol görkez. Men şu wagt rahim şepaгаty, mähribanlygy, pesbälligi, ýumşaklygy hem safar takatlygy beslenýän. Men şu eşiklerimi geýän sen öňüne. Baňa özüňe bolan gatnaşygymda, hem beýleklere bolan gatnaşygymda kömek et. Dip şeýle dile getip günüňizi şeýle başlaýaňyz, Hudaý size kömek etmäge taýyn. Siz şunu ýatdan çykarmaň, her gün siz şol rahim şepagat eşigini, mähribanlyk eşigini, pesbällik eşigini, ýumşaklyk eşigini, hem sabır takatlyk eşigini geýinmeli. Her gün. Menim şu wagt siz bilen şu wagt gepleşýän, siz bilen şu aýady paýlaşyp otyryn, menim öz aňymny şu wagt siz bilen şonu geýinýän. Sebäp menim her minutda, her sekundda şunu özüme ýatlatmasam, onda men köne tene göre hereket etmek isleýän. Ýöne men öz aňymna şu zatlary ýatlasam, men İsa'daky täze durmuşym nähili bolmaly, rahim şepagatly bolmaly. Birek-birege bolan gatnaşygymyzda men mähribanlyk görkezmeli beýleklere. Pesbäl, Hudaýyň öňünde özüm pesbäl tutmaly, beýleklere pesbällik görkezmeli. Ýumşak bolmaly beýlekler bilen gepleşigimizde, gatnaşygymyzda. Şeýle hem Hudaý bilen gatnaşygymyzda hem birek-birek bilen gatnaşygymyzda bir sabır takatly bolmaly. Belki näme üçin Hudaý bilen näme sabır takatly bolup bilýäňiz? Belki siz Hudaýdan bir zat dileýänsiňiz. Hudaýyň tek siziň dileňize jogap beren nädir? Belki siz näçe ýyllap garaşansyňyz oňa, ýöne entegem garaşyp otyrdyňyz. Şeýle ýagdaýda bir sabır takatlyk, iman bilen Hudaýa garaşmagy Hudaýyň mukaddes sözü bizi uruklandyrýar. Men öz durmuşymda da şu zatlary gowy bilýän. Men käbir zatlar üçin bir näçe ýyl bäri Hudaýdan dile getdim. Bir näçe 10-15 ýyllap men entegem garaşyp otyryn. Ýöne men hakykatyny aýtsam, käwat men şol Hudaý entegem jogap bermedi diýip şo barada pikir etýän. Men kalbymda ýam Hudaýa bolan iman gowşap başlaýar. Kalbymda şüphe dörep başlaýar. Men şunça ýyllap garaşypdyryn, şunça ýyllap näçe dile getdim men. Her hil ýol bilen dile getip gördüm. Ýöne Hudaý entegem men şu dilegime jogap bermedi. Şu zat barada men oýlanyp başlasam, men kalbymda agyry hem döreýär, şüphe döreýär, gorku döreýär. Ýöne men şonu da Hudaýyň öňünde şu zatlary açyçan aýtýan kalbymda men şu wagt agyry bar Hudaý. Hem men kalbym şu wagt näçe ýyllap garaşdym, sen entegem jogap bermendigiň sebäpli men kalbym şu wagt näme etmelidigini bilenok. Sana şunça iman etdim, men tek jogap bermedin, ýene näçe wagtlap men garaşdyrjak. Şu zatlar barada men kalbyma şüphe aralyşyp otyr. Hudaý maňa özüň kömek et. Diýip men açyçan anyk kalbymy Hudaý bilen paýlaşýan. Ol biziň her birimiziň şeýle etmegimiz isleýär. Soň men şeýle men täze eşigi giýmäge maňa kömek et. Hem şol hakykat kemerini takynmaga maňa kömek et. Dogruluk İsa Mesih'in dogrulugyny öz kalbyma saklamaga kömek et. Ene şeýle zatlar şol hakykat barada oýlansak, biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda, birek-birek bilen gatnaşygymyzda parahatlykly, taýdaşykly gatnaşyk bolup bilýän ekeniň. Ene ýene de 13-nji aýatda Pawlus näme diýär? Kolosiyalar 3:13. Bir-biriňize sabırlyk bilen çydaň. Araňyzda öýkü kine bar bolsa, bir-biriňizi bagşlaň. Rabbim sizi bagşlaýşy ýaly sizden bagşlaň diýär. Gaty gowy maslahat berýär. Birek-birek bilen sabırlyk bilen çydaň diýär. Belki bir size garşy günah edenler, siz barada gıýbat edenler, ýa-da göwnüňize agyrdanlar. Men bilemok siziň gatnaşygyňyz araňyzda nähili gatnaşyk problemalary bar, ýöne Hudaý barda görýär, Hudaýyň öňünde hiç zat gedilenär. Pawlus näme bolsa da diýär araňyzda bir-biriňize sabırlyk bilen çydaň diýär. Pawlus bize şonu maslahat berip otýar. Sabırlyk bilen çydaň bir-biriňize.
Şonda Hudaýyň mukaddes ruhy size hemişe ýol görkezler diýär. Araňyzda öýkü kine barmy? Onu başlaň diýär birek. Sebäbi Rab sizi bağışlady. Biz günäň içinde ýaşap otyrkak Rab bizi bağışlady. Indi sizemni edil Rabbin sizi günäňiziň içinde bağışlaýşy ýaly, sizem birek bağışlaň diýär. Siz bilýäňiz Hudaýyň söýgüsi nähili? Sabyrly. Hudaýyň söýgüsi mähirli. Hudaýyň söýgüsi özüni beýgeltmeýär. Hudaýyň söýgüsi beýlekliň mätäşiklerini görýär. Hem beýleklere kömek etmek isleýän şol Hudaýyň söýgüsi. Hudaý bizi hem özüne iman etýärleri şu söýgüge çagyrýar. Şu söýgü bilen birek söýmäge çagyrýar. Hem birek bilen sabırlyk bilen çydamaga çagyrýar. Menem sizi şeýletmäge çagyrýan. Şu wagt öz ýygnaşyňyzda, öz araňyzda öýkü kine bolsa, Pawlusyň size maslahat berşi ýaly bir-biriňizi bagşlaň. Eger siz bir-biriňizi bagşlap bilmeseňiz, araňyzda parahatlykly gatnaşyk bolmaýar. Eger siz özüňize garşy günä eden bagşlamasaňyz, İsa Mesih hem size hem bagşlamady. İsa öz şeýle diýdi. Siz bagşlamasaňyz, menem sizi bagşlamadym diýär. Şoň üçin edil İsa Mesih barada oýlanyň, ol bizi nähili, her gün nähili günäl pikirler etýär aňymyzda, näçe sapar kalmyzda günäl pikirler etýär. Şonu da İsa Mesih biz ötünç sorasak, ol bizi bagşlap otýar. Her gün, minut, sekundma sekund. Şoň üçin bizem öz kalmyzy beýlekleri bolan gatnaşygymyzda İsa Mesihiň bizi öz merhameti bilen bagşlaýşy ýaly, bizem beýlekleri merhamet bilen bagşlamaly. Şoň üçin bärde Pawlus diýär 13-nji aýatda Rabbin sizi bagşlaýşy ýaly, sizem birek bagşlaň. Şonda siziň araňyzda sadlaşykly gatnaşyk bolar. Şonda siziň kalbyňyzda Hudaýyň mukaddes ruhy ýaşar diýär. Yine de Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 1-16 aýatlaryna Pawlus bize gaty gowy maslahatlar berýär. Köp maslahatlar berýär. Biz näde birek kabul etmeli? Edil İsa Mesihiň bizi günämiziň içinde ýaşap otyrkak, bizi kabul etşi ýaly, iman üstü bilen bizi halat etşi ýaly, bizem gündelik durmuşymyzda birek hemişe kabul etmeli, birek üçin dilek etmeli, birek ruhlandyrmaly, birek bilen sabırlyk bilen çydamaly. Ene şeýle ýagdaýda biz hemişe parahatçylykly gatnaşykda ýaşaýas. Hem biziň şol gatnaşygymyz töweregimizdäkilere, biziň durmuşymyzda ýaşaýşymyzda seretýärlere uly mysal bolýar, görülde bolýar. Olar biziň üstümizde bilen İsa Mesihiň durmuşyny görýärler. Olaram şol durmuş isleýärler. Şu wagt siz özüňiz barada, öz durmuşyňyz barada oýlanyň. Beýleki İsa iman etmeýän töweregimizdäkiler sizdäki İsa Mesihiň durmuşyny isleýärlermi? Eger siz şeýle birek kabul edip birek bagşlamaýan bolsaňyz, elbetde olar bu durmuşyň gowdäldigini görýär. Şoň üçin biz hemişe İsa Mesihi töweregimizdäkilere nähili şaýatlyk etýär. Şu barada biz gaty serhesaplyk bilen oýlanmaly. Täze biz İsa Mesihiň häsiýetine ziýan ýetirýär. Öz insan tebigatymyza görä hereket etmek bilen İsa Mesihiň häsiýetine ziýan ýetirýär. Gelin häzir Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 1-16 aýatlaryny bile okap geçeliň. Şu ýerde Pawlus bize nämeleri öwretýär. Rabbin ugruna tutsaglykda bolan men sizden Hudaýdan alan çağırylşyňyza münasip ýaşamaňyzy haýyş edýärin. Iňňän pes göwnli hem ýumşak bolun, sabır takatly bolup, mähir muhabbet bilen bir-biriňize çydaň. Özara parahatlykda ýaşap, mukaddes ruhyň birligini goramaga dyrjaşyň. Siz bir bedene, bir ruha şärik bolýarsyňyz. Hudaý hemmäňizi bir umyda çağıranlar. Rabbiňiz de, imanyňyz da birdir. Siziň hemmäňiz bir maksat bilen çömdürilensiniz. Ähli zatdan üstün, ähli zat arkaly we ähli zatda bolan atamyz Hudaý da birdir. Mesih biziň her birimize sahyllyk bilen peşkeşler etçildi. Munuň üçin mukaddes ýazgylarda şeýle diýilýär. Ol ýokary belentlige çykanda ýetirleri özü bilen äkitdi. Insanlara peşkeşler berdi. Eýsem çykanda diýen söz näme aňlatýar? Bu Mesihiň ilki aşak yer ýüzüne iýnendigini aňlatmaýarmy? Näme? Aşak iýnende tutuş älim jahany doldurmak üçin gökleriň gögüne çykanda oldur. Ine Mesihiň özü käbirlerini Resul,
Käbirlerini peygamber, başga birlerini hoşgabarçy, öwrüdüji, beýleki birlerini ýygnagyn çopallary edip belledi. Olaryň wezipesi Hudaýyň halkyny oňa hyzmat etmäge taýarlamakdan we Mesihiň bedeni bolan imanlar ýygnagyny berketmekden ibaratdyr. Munyň netijesinde hemmämiz imana bir bolup, Hudaýyň ogly Mesihi tanap bilip, ol ýaly doly kämillige ýeter. Şeýdip, mundan beýlek insanlaryň ýalançylygynyň we ökdelik bilen düzýän her hili taglymatynyň şemalyna gowulup, eýlek beýlek iteklenýän çağalar ýaly bolmar. Tersine, hakykaty süýgü bilen aýdyp, bedeniň başy bolan Mesih ýaly hemme taraplaýyn kämilleşer. Onuň ýol başçylygy aslynda tutuş beden her boğunun kömegi bilen bağlanıp onu biriktirilýär. Her agdanyň kadrly işlemegi netijesinde beden kemala gelip süýgü arkaly sazlaşykly hereket etýär. Ine bärde de görýäs, Pawlus bize nähili matlagatlar berýär. Edil Kolosyalar kitabyna aýdyp oturan zatlaryň köpsini bärde Efesler kitabyna da gaýtalap otýar. Näme üçin Pawlus şu ýerde şu Kolosyalar ýygnan şygnaklara, indi bolsa Efesler ýygnan şygnaklara şeýle ýüzlenip otyr. Täze şu ýerde problemi bolmaly. Edil şu günkü biziň öz durmuşymyzda imanlaryň arasynda biri-birige bolan gatnaşygyna problema bolşýaly. Şu döwürde Pawlusyň döwründe de şeýle problemalar bolan. Şoň üçin o näme diýip otyr? Rabbiň ugruna tutsaglykda bolan men sizden Hudaýdan alan çağırılşyňyza münasip ýaşamaňyzy haýyş edýän. Hudaýdan alan çağırılşyňyza göre münasip ýaşaň diýip Pawlus bize şeýle matlagat berip otyr. Beýle diýdigi näme? Biz diýdik şu wagt İsa Mesihiň häsiýetine göre hereket etmeli. Täbi İsa Mesih öz mukaddes ruhunyň üstü bilen biziň kalmada ýaşaýar. Şoň üçin biz bilýär Hudaý mukaddes, hem pak, tämiz. Biz hem Hudaýyň häsiýetini beýleklere görkezmeli. Şoň üçin Pawlus diýer, şol alan çağırylşyňyza münasip ýaşaň. Alan çağırylşyňyza göre şoňa göre hereket ediň, şoňa münasip hereket ediň diýip bizi şeýle ruhlandyryp otýar. Ingen pes gowully hem yumşak bolun diýär. Şo birige bolan gatnaşygymyzda biz ay men beýlekiden ýokary, men ondan ökde diýip özüň barada özüňi ýokary tutmaly däldi. Sen pes gowulluk bilen birige bolan gatnaşygyňyzda gaty yumşak bolun diýär. Täbi şol Hudaýyň ruhy. Şeýle ýagdaýda Hudaýyň ruhy bolýar. Ýene de Pawlus bärde de şol Efesler ýygnan şygnaklara da siz sabır takatly bolup mähir muhabbet bilen biri-biriňize çydaň diýär. Ýene de olaň arasynda problema bolmaly. Şoň üçin Pawlus olara şeýle ýüzlenip otyr mukaddes ruhyň üstü bilen. Sabır takatly bolun diýär. Sabır takatly bolun. Mähirli bolun biri-birige diýär. Hem çydaň diýär. Biri-biriň ýalňyşlyk eden ýalňyşlyklaryna günäden bolsa dogry ýola salyň diýär. Özara parahatlykda ýaşap mukaddes ruhyň birligini goramaga dyrjyşyň diýär. Biz birige bolan gatnaşygymyzda esasy üns bermeli adamyz biz Hudaýyň häsiýetine, İsa Mesihiň häsiýetine diýen ýetirýärmi? Mukaddes ruhyň häsiýetine diýen berýärmi? Hudaý bize özüne iman etýärler hökmünde mukaddes ruhyň üstü bilen birlik berdi öz aramyzda. Bir ählimiz bir beden, bir ten. Şonu diýe gorap saklaň. Esasy ünsümiz maksadymyz şol birligi gorap saklamak bolmaly. Eger biz şeýle birlikde, parahatlykda, sazlaşykly gatnaşykda bolup şeýle ýaşasak, şu ýaşaýyş, şu dünýädäki İsa iman etmeýärler üçin gaty gowmysal. Olaryň şol durmuşy edinmek isleýär. Ýöne biz öz aramyzda uruş, dawa, jenjel, öýkü, kine bolup biri başlamasak, bu edil bu dünýädäkileň ýaşaýan durmuşy ýaly tapawut ýok. Hiç kim bizdäki o durmuşy islemeýär. Kim dawa jenjel isleýär, kim uruş, gıybat, näsar gatnaşyr kim isleýär? Hiç kim islemeýär. Dünýädäkiler şeýle ýaşaýar. Onda biziň dünýädäkilerden tapawutymyz näme? Şu zatlar barada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Öz araňyzdaky mukaddes ruhyň bilen mukaddes ruhyň üstü bilen berilen birligi gorap saklamaga, dyrjyşmaga sizi çagyrýan.
4-nji aýatda Pawlus bize näme diýär? Siz bir bedene, bir ruha şärik bolýarsyňyz. Hudaý hemmeňizi bir umyda çagyrýanlar. Rabbiňiz de, imanyňyz da birdir. Siziň hemmeňiz bir maksat bilen çümdirilensiňiz diýär. Bärde Pawlusyň bize aýtjak bolýan zady biziň ählimiz İsa Mesih'e degişli şol. Bir beden diýmek şol. Hem siz şol bir ruha şärik bolýaňyz diýär. Biziň hemmämizde şol bir mukaddes ruh bar, kalbymyzda ýaşaýar. Biziň hemmämiz şol bir mukaddes ruha şärik. Ene Pawlus bize şonu düşündirýär. Hem şeýle hem Hudaý biziň hemmämizi bir umyda çagyrdy. Biziň umydymyz gökde İsa Mesih bilen birleşmek bir gün. Şu yerden ýokary galyp İsa Mesih bilen bir durmuşa, şu täze durmuşa, täze tendäki durmuşa eýe bolmak. Bizde Rab, şol Rabbim bir, imanymyzdan bir, hemmämiz şol bir imana ünt berýär. Hemmämiz bir maksat bilen çümdirilenýär, şeýle çümdirilipdir. Çümdirilmek diýmek siz bilýäňiz, İsa Mesih'e iman edemizde bizde şeýle siz bilýäňiz suwa çümdiriş bolýar, şeýle dämi? Kabul edemez. Biz hemmelen öňüne, ene men köne durmuşymy ýerde galdyrýan, ene täze durmuş bilen İsa Mesih'e iman etýäni ähli dogalarymyň öňüne şaýatlyk hökmüne suwa çümdirilýär. Şu barada Pawlus diýär. Ähli zatdan üstün, ähli zat arkaly we ähli zatda bolan atamyz Hudaýam bir diýär. Hemme zatymyz bir ekeni, şonu görkezýär bärde. Hemme zatda biz bir. Bir ata Hudaý bar bizde, şol bir ruh bar. Şoň üçin biz birege bolan gatnaşykda tekebbürlik, gedemlik etmäni, eýsem biz pes göwülli, ýumşak, sabır takatly bolmaly. Şeýle zatlar Hudaýa şöhret getirýär. Hem biziň beýlik töwregimizdäkilere gowy mysal bolýan ekeni. Ene Pawlus bize her hili biziň aramyzda her hili peşkeşleriň bolýandygyny görkezýär. Şu peşkeşleriň hersi Hudaýyň mukaddes ruhundan gelýän ekeni. Biziň käbiriňizde Resul, şol täze ähduruna bolan peýgamberlik, hoş habaryny paýlaşmak ýa-da Hudaýyň mukaddes sözüni öwretmek, beýleki birlerini ýygnagyň çopallar etip belleýär käbiriňiz. Siziň her biriňizde her hili peşkeşler bar. Men sizi şol Hudaý tarapyndan berilen peşkeşleri birege pesgöwlük bilen hyzmat etmäge çagyrýan. Diňe şonda siziň öz araňyzda parahatçylykly, sazlaşykly gatnaşyk bolup, şu gatnaşyk siziň töwregiňizdäkilere İsa Mesih barada gaty gowy şaýatlyk eder. Gynantagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene-de eniki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.